Assalamu alaykum. Türkmen Portal web saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Bilşime diýaly, biz her ýerdeki biletin gelýän videomyzda bir zadyň gyzykly taryhy gelip çykyşy we onuň aýratyn bir ähmiýetli taraplary bardy giňişliň gurrun edýär. Eýsemde bugün biz näme hakda gurrun eder? Mehriban ýerleşler, biz siziň üçin taýarlan biletin gelýän magly gepleşigimiň bugünkü sanyna velosipediň taryhy barada gurrun bermegi makul bildik. Ona taýar bolsaňyz gelin destine başlaýyn. Öz hereketini velosipediň mümkinçilikleri bilen taýlaşdyrmak, onuň bilen ýygyderli meşgullanmak beden saglygyny berkitmäge möhüm ähmiýete eýedir. Hut şonuň bilen birlikde häzirki wagtda bütün dünýäde, şol sanda Türkmenistan döwletimizde geçirilýän velosipedli ýürüýüşlerdir, ýarışlar, dürli durmuş, sport we ekologiýa taslamalaryny we maksatnamalaryny gollamak üçin geçirilýän jemgyýetçilik ähmiýetli çäreleriň meşhur görnüşleriniň biridir. Dünýäde giňden ýaýran, uly meşhurlyga eýe bolan velosipediň bu velosiped sportunyň taryhyna ser salsak, onda ilkinji velosiped taslamasynyň suratyny 1495-nji ýylyň beýik Italian alimy, ýani dünýä belli suratkeş bolan Leonardo da Vinci'niň we onuň şagirdi Giacomo Carpocci'niň iki tigirli velosipediň suratyny çekmegi bilen baglanyşdyrylýar. 1817-nji ýylda nemis professor Baron Karl von Drais iki tigirli öýe tigirlenýän ulug oýlap tapyp, onu 1818-nji ýylda atış hökmüne resmi taýdan tasdiklatyp başardy. Germaniýanyň Karlsruhe şäheriniň ýaşaýjysy oýlap tapan ulugyny algamak üçin maşyn diýip adlandyrdy. Velosipediň has kämil görnüşini bolsa, ilkinji gedek Fransaly alim Joseph Nicephor tarapyndan oýlanyp tapylýar. Has takygy ol 1839-njy we 1840-njy ýyllarda Şotlandiýanyň gün ortasyndaky kiçijik owanyň ýaşaýjysy Macmillan Drees'iň oýlap tapan velosipedini has kämilleşdirip, ona pedal hem oturtmak üçin ýörüýte patent alýar we şu ýerde oturgujan goşýar belli. Velosiped sözi latin diliniň velox, çalt we pes, ayak, ýani velox spesus diýen manylaryndan gelip çykýan olan çalt ayak, ayagyň çaltlaşmak diýen manyny berýär. Adından belli bolşy ýaly. Velosiped süräninde ayagyň dyr we dawan bölekleri hassa işçilikde bolýarlar. Galy bersede velosport bilen meşgullanmak adamyň ýürek gan aýlanşygynyň we öýkünni amala aşýan dem alyş hadisasynyň hassa gowlanmagyna, süýji keseliniň döremi kopynyň epesil derejede azalmagyna hem öz oňaýly täsirini ýetirýär. 19-njy asyryň 80-nji, 90-njy ýyllary velosipediň kämilleşdirilen ýyllary diýsegem ýalňyşmasak gerek. 1868-nji ýylyň 31-nji maýyna bolsa velosiped sportunyň döredilen senet edilip ýörüýte resmi taýdan asap edilýär. Şol gün Parijiň eteginde ýerleşýän Saint-Cloud'nyň seliýahynda 2000 metr aralyga ýarış geçirilipdir. Soňra Paris-Rouen uğru boýunça 120 kilometr aralyga şassa ýarışy geçirilipdir. 10 saat 45 minut netijäni wagt aralygyna görkezip bilen an gelýär. James Moore onuň ýeňjisi bolmagy başapdyr. Oýlap tapyjylar velosipediň öň tigirini gallyryp, ýyzky tigirini kiçeldipdirler we bu uluglara möýler diýip at beripdirler. Ama velosipediň şu görüşi möý diýilipdir. Şeýle de bolsa olara bilmek ygtybarly däl eken. 1896-njy ýylda geçirilen ilkinji Tomska Olimpiýa oýunlaryna gatnaşan türgelleriň arasynda velosipedçiläriň hem ýarşy goşulandygyny taryha maglumat hökmünde gönnen tasdiq etip bilýärler. Şonda olar 87 kilometr aralyga bäsleşipdirler. Ýöne velosiped ýarşlaryny guramak ilkinji olimpiadadan has öňrek ýöň boldy. Venalar 1984-nji ýylda ilkinji gedek Olimpiýa oýunlaryna gatnaşdylar. Ilkinji Olimpiýa oýunlaryna Fransadan we Beýik Britaniýadan öňde barjy velosiped sürüjüleri gatnaşdy. Soňra Daniýadan, Italiýadan, Germaniýadan we ozalky SSSR-dan gelen türgeller hem boşulyp başardylar. 1996-njy ýylda Atlanta Olimpiýa oýunlaryna velosiped sürýärler medal gazanmak üçin awtolog ýollaryny, ýarış ýollaryny we Atlantanyň köçelerini aýlanyp çykypdyrlar. Yer gelende bellap geçdik, velosiped sportunyň uly ýollarynda geçirilýän ýarışlar, mountain bike, track, velosipediň üstündäki top oýunlary, velobol we velopolo diýen ajaýyp görnüşler bar. Olar demek öz arasynda şeýlerek görnüşde tapalýar. Uly ýollarda geçirilen velosiped ýarışynyň diňe ikisi, ýani toparlaýyn we ýekelikde geçen görnüşleri Olimpiýa oýunlarynyň maksatnamasyna doly öz ornuny tapdy. Dünýäniň köp ýurtlarynda velosiped muşdaklarynyň ýörüýte jemgyýet hem döredildi we häzir wagtda hereket edýär. Aşgabatda ilkinji velosipedçiler jemgyýeti 1894-nji ýylda döredildi. Jemgyýetiň velosipedçileriniň ilkinji ýarşy bolsa 1895-nji ýylda geçirildi. Dünýäniň dürli künçeklerinde ýaşaýan durmuşyny velosiped sportu bilen baglayan ähli adamlar bir ýer jemlemek maksady bilen 1900-nji ýylda velosipedçilaryň halkara bileleşigi, ýani UCI döredildi. Bu birleşik häzirki wagtda Şweýçariýada ýerleşip, oňa 160-dan gowrak döwlet agdalyk edýär. Yer gelende bellap geçdik 1911-1913-nji ýyllar aralygynda bolsa, yer ýüzünde velosipedli gezilenişler amala aşyrylypdyr.
Velosiped sürmek adamyň saglygyna oňaýly täsir edýär. Sportyň bu görnüşi bilen meşgullanmak beden muşsalarynyň we ümünçädiň berkemegine ýardam berýär. Bedeniň ähli muşsalary hereketde gatnaşýarlar bir wagtda we bedenine madda çalşygy güýçli depkinne emele gelýär. Dem alş çuňlaşýar we ýökeniň howa çalşygy ýokarlanýar. Velosiped sürmek bedeniň durkuny berkitmek, dem alş ýollarynyň, ýürek damar işiniň gowlaşmagyna we bedeniň ýokanç kesellerden goraýjylyk ulgamyna ýani ümünçädiň berkemegine ýardam edýär. Eýdigderli velosiped sürmek bedeniň muşsalaryny berkemegine çydamlylygy we güýçli bolmagy mümkinçilik berýär. Eýdigderli oýlap tapşylaryň netijesinde velosipedlaryň bir näçe görnüşleri peýda boldy. Agramy tasvir tonna golaý velosiped iň agyr velosiped ökmünde Guinness'in rekordlar kitabına girmeye başardı. Velosiped yasayan kampanyalar bu ulugy ýeňilleşdirmek ugruna jan çekip ýörkä Belgiýaly Jeff Peters adly ýigit bu gözlegleriň tersine gidip, ýani iň agyr velosiped oýlap tapmagyň ışgyna düşdi. Onuň bu işi amallaşdyrmakda maksady Guinness'in rekordlar kitabına girmek boldy. Rekord netijeni tawallarmak üçin ol öldürden velosipedine 100 metrden az bolmadyk aralygy geçmeli eken. Ol bu işi ýerine ýetirmegi başarýar. Eger velosipediň boyu 2,26 metr, uzunlygy bolsa 5,3 metre ýetýär. Onuň agyrlygy 860 kilogramdyr. Mehriballar 860 diýmek öňüňde gelýär. Bu velosipedi ýasamak üçin oýlap tapyjy traktoryň tekerlerinden peýdalandyr. Bu beýleki adat velosipedler ýaly pedal we zynjir bilen hereketlendirýär girişýär. Guinness'in rekordlar kitabına giren iň ýeňli velosiped Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna döredildi. 90 götürme kardondan ýasalan bu velosipediň agramy bary ýok 2,7 kilogramdyr. Yani eliň alyp arkaýa ýörebermeli velosipedde. Ýergelende bellesek mundan öňki iň ýeňil velosiped Germaniýaly Günther May adly ustanyň döredilýän velosipedi ýeňil velosipedi döretmek üçin gollanma bolup hyzmat etdi. Ýani öňküden göçürip bir täzerägini döredýärler-de. Dünýäde iň ýeňil velosiped ökmünde Guinness'in rekordlar kitabına giren velosipediň hem gyzykly özbolşuja taryhy bar. İsrailli velosiped jankoýery Ishak Gafini adat kardonunun velosiped ýasady. Bir näçe gatlykdan ibarat kardon kagaz bir-birini ýelmenenne we renk bilen berkidilenine agaçdan berk bolýan eken aslynda. Alpha Bike diýilip adlandyrylan bu velosiped 135 kilograma çenli agrama eýe bolan adam arkaýyn ýagdaýda götürip bilýär. Onu islerini kowa şartlaryna peýdalanmak mümkindir. Bu demek mehriballar demir götürip plastik ulan örmek gerek. Gerling velosipedi kardondan ýasaly. Aýgarça dayanmakda. Dowam. Ýene bir täsin velosiped PG Bikes kampaniýasy tarapyndan döredilen Black Trail velosipeddir. Oljuda adatdan näşer velosiped bolup, iň innowasion we iň çalt we iň gymmat velosiped ady bilen Guinness'in rekordyna bir wagtda 3 gedek girmeye başardy. Onuň tezligi sagatda 100 km çelli ýetmäge mümkinçilik berýär. Agyrlygy bolsa 18 kilogram. Bu velosiped ýasamak üçin howa gämileriniň gurulşygyna ulanylýan alümini, karbon, magni, titaniýaly bir näçe gymmat bahaly metallar ulanýardyr. Mehriban ýerleşler Türkmenistan döwletimizde velosiped sporty 1938-nji, 1966-njy ýyllar aralygynda has giňden 1965-1966 ýyllarda ýurdumyzda tigirli ýol görnüşindäki öktü türgöller öňe saýlanyp başlaýar. Olardan Aziýanyň çempionu bolan Hydyr Hojamradowyň, dünýä ýurtlarynyň arasyndaky birinçiligiň ýeňjisi Genadiy Lebedewiň, dogally halklaryň arasynda çekilişli ýarşda öňe saýlanmagy başaran Yuri Kandyratowy görkezmek bolar. Bolaryň barysy bolsa Türkmenistanyň at gadynyň tälimçisi Murat Gurbanowyň şagirdleridir. Velosportyň velotrek görnüşinde 1970-nji, 1974-nji ýyllarda Türkmenistanyň at gadynyň tälimçisi Oktavian Nikolaýçukyň şagirdleri Avroýly sport ýarşlaryna gadanan üstünlikleri bilen öz jankoýerlerini begendirmeye başarýar. 1975-1978-nji ýyllar aralygynda Murat Daňlyw hemde Bayram Muhammed Saparlywyň taýýarlan türgölleri bütün dünýä çempionatynda hem ozalky saýudyň şägine öňe saýlanmagy başardylar. Olardan Vyacheslav Kurchiniyanyň bütün dünýä çempionatynda öňe saýlananyny bellemek gerek. Şeýle-de Vladimir Romantsewiň ozalky saýudyň şägine absolut çempion bolmagy. Orad Ataýew, Grigoriy Danilov, Vladimir Shilkon dagynyň çempion diýen hormatly atlary bilen Türkmen sportuny şöhrat getirmeye başladylar. Mehriban tomuşçular, ýygy watandaşlar, Birleşmiş Milletler Birleşmeli Guramatynyň baş assambleýasy Türkmenistanyň başlangyjyny gollap bütün dünýä velosiped güni adly kararnamany kabul etdi we her ýylyň 3-nji iýunyny bütün dünýä velosiped güni diýip eglan etdiler. Kararnamanyň awtordaşy bolup 56 san döwlet çykyş etdi. Şeýle 2020-nji ýylyň 15-nji martyna 62 döwletiň awtordaşy bolmagyny Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde gurnukly ösüji gadanmak üçin köpçülikliň velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulug ulgamlaryna girmek adly kararnama kabul edildi.
Ýene de bir dady belläp geçdi. 2019-njy ýylyň 1-nji iýununda Aşgabat şäherindäki Olimpiýa şäherçesinde iň dowamly, bir nizamly 3300 metr aralygy geçirilen velosipedli ýürüýüş Guinness'in rekordlar kitabyna girdilmekde. Yeri gelende belläp geçdik. 2020-nji ýylda bütün dünýä velosiped güni münasibetli Aşgabat şäheriniň öz bolşly gözelligini görüp goşýan velosiped binasy açylyp ulanylmaga berildi. Beýik Güpek ýolunyň merkezinde ýerleşýän Türkmenistanyň baý taryhyny we häzirki döwürde ýeten derejesini özüne jemleýän bu bina Aşgabat şäheriniň binagarlyk gözelligini artdyrdy. Velosiped binasy ýer togalagynyň şekline baryp, ol türkmen halkynyň tutuş adamzadyň taryhyny öçmüjek ýet goýanlygyny alamatlandyrýar. Binada Türkmenistanyň betaraplyk derejesiniň nişany bolan zeytun şahaçygy, ahal-teki we döwleri, velosipedçilaryň şekilleri öz bolşly sazlaşygy döredýär. Bu bolsa Türkmenistanyň velosiped sportuna berilen üns aladanyň hassa ýokarda ona ýene bir ýola şaýat edýär. Mehriban ýerleşler, edip watandaşlar bilesin gelýär matly gepleşmegden bu inkisanyna velosipediň taryhy barada size ýetirmek bilen gyzykly maglumatlary we umman pikirlemek şulardan ibaret. Gepleşme sizin tähäljede göwnüňizden sormak hikmat suratda like goýun we tesir edin umman öz nämetleriniň gowy ýa-da mehribanlar bizem siziň bilen hoşlaşmyzda täbäri. Bilşiňiz ýaly Türkmen portal Elmdamy online. Ýadyňyzdan çykarmagy Elmdamy biziň bilen galyň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeýändir. Ýene ýaxşy ýollarda görüşýänsek, hoşça bolan özüňize goýjy